Türkmenistanda häkimetlerin islamy uýanlaryň dini däpdi surlary bilen bagly batyşlaryny güýçlendirmegi netijesinde märekide aýet doga okuyan mollalar ýylatyň bu baradaky haýyşlaryndan ýüze urup başladylar. Sol bir wagtda döwletiň garamagyndaky meçitlerdäki dini işgärleriň raýatlaryň sadakasyny sowmak üçin soraýan aklygynyň köpleriň güýç ýetirinden has köpdügi bellenilýär. Yurdun beýleki künjeklerinde hem bolşýaly Mary şäherinde de adamlaryň toý sadakasyny ýasyny sowup berýän döwlet bilen ilteşigi bolmadyk mollalar bar. Olara adata adamlaryň geçirýän çäresiniň barmaly güni aýdylsa, hiççili gep gürrüňsiz gelip aýet tövür edip bererdiler. Dip marly ýaşaýjylaryň biri 21-nji martda gurrun berdi. Emma häkimetleriň soňky döwür meçide gatnaýan aýal gyzlary soragy çekmegi, erkekleriň dini ynanjyna laýyklykda göýberen takgarlaryny sirdirmegi, dini ibadetlerini doly berjaý edýänlere arak içirtmegi ýaly ýagdaýlar dindarlary ibadetlerini köpçülükde has az berjaý etmegine getirdi. Biziň ýaşaýan sebitimizde adamlaryň ýasyna, toýuna çagyrýan 60 ýaşlaryndaky bir molla bardy. Bu türkana ýaşuly okan aýet töwürleri üçin aklyk hem almaýardy. Gaýta tersine beýleki mollalary hem pul bermezligi ündeýärdi. Emma kimdir biri onuň üstünden bu aýdanlary barada şikayet edipdir. Onu bir aýyň dowamında ençeme gedek yerli milli howpsuzlyk ministrligine çagyryp dini taglimatlar barada köp gurrun etmezlik barada düşündürüş geçirdiler. Mundan soň ol yüz tutup gelýän adamlaryň haýyşlaryndan ýüze öwrüp başlady. Dip söhbetdeşimiz belledi. 40 ýaşlaryndaky marly raýat bu mollanyň ýakynda ýogulan kakysy üçin howpsuzlyk aladylar sebäpli. Teberek çykyp bilmejegini aýdanyndan soň şäherdäki Gurbanuly Haji meçidine baryp, sol ýeriniň mollalarynyň biriniň gelmegini haýys edendigini aýtdy. Meçide baranymda ol ýeriniň kellesi selleli işgärleriniň biri bar daşarda garaş. Häzir jaň edip boş molla tapjak bolaryn diýip gapynyň agzynda bir sagat çemesi garaşdyrdy. Soňra da gelip häzir boş mollanyň ýokdugyny, haýsasynyň wagty bolsa özüniň jaň edip duýdurjakdygyny aýtdy. Şeýle de mollanyň uzakly gün sadakada oturup aýet tövür edip bereni üçin 60 manat töleginiň bardygyny aýtdy. Dip ekrançylyk bilen mesullanýan söhbetimiz aýtdy. Ol merhum kakasynyň belli gününe eýýam adamlaryň çagyrlandygyny aýdyp, şeýle de 60 manat tölemäge ýagdaýynyň ýokdugyny, ýöne onda da molla maddi mümkinçiligine görä aklyk berjekdigini düşündirmäge tinançdy. Emma meçidiň işgäri oňa beýle bolsa, öz dogun garyndaşlarynyň arasyndan birini hem tapsaň bolar. Näme, her molla öz bilenini okarda, diýip jogap gaýtarýar. Söhbetdeşimiz şeýle de habarçymyz bilen gurrundaş bolan beýleki ýerli ýaşaýjylar döwlet bilen iltesikli, digislilikde belli mollalaryň has köp barly adamlaryň sadakalaryna gidenini gowy görýändiklerini, üstesine de diktatorlyk rejimi barada övgüli sözleri aýdandyklaryny belleýärler. Bu aýdylanlar boýunça Marynyň baş meçidinden şeýle de döwlet bilen iltesikli käbir beýleki mollalardan kommentariýa almak başartmady.